Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 8 ýanwar hepdeniň duşulma güni hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü temamyz, ýa-ni gepleşiň temasy mähelleleşdirmekde kim ýeňer gereksiz arkada şähermi ýa-da Türkmenistanyň bozulan ýollary. Gelin seredeliň. Ýa-ni maliýeleşdirmekde kim ýeňer? Ýagny arkadaş şähermi ýa-da Türkmenistanyňky bozulan ýollar, kanallar, zekeşler, ýa-ni howuzlar we Türkmenistanyň logistikany ýasaýan ýa-ni uğurlar. Gelin şoňa seredip gelişelim. Ine Türkmenistanyna ulug iňňen möhümdir. Sebäbi ýurdumyzyň ulu territoriýasy bar. Ol territoriýa tahminan 491.200 kilometr kvadrat. Ine şol ulu territoriýalarda ýa-ni ýaşan ilatyň gürlügi pes. Şol pes bolan soň senat we owgçylyk merkezleri öz arasynda daş ýerleşen soň şeýle hem Türkmenistanyň dünýä bazarlaryndan uzakda ýerleşýäni sebäpli Türkmenistanyň ötün ulgumynyň bolmagy bizim ýurdumyz üçin gaty möhüm we ähmetlidir. Hormatly vatandaşlar, siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistanyna dürli deshalaryň guruluşyna ummasyz pul haşlanylýar. Ve şol babatda halkyň köp soragary dürýär. Näçip ine guruluşlara, binalara gerekmejek zatlary pul topulýar, näçip halka gerekli zatlar. Ýagny owlardaky ýollar, şäherleriň arasyndaky ýollar, ýagny zekeşler, kanallar, howuzlar arasynda köp halkyň ýa-ni ýagdaýlaryny gowulaşdyrýan zatlar soňra gerekmejek bolmajak, ýa-ni halka gerekli zatlary köp pul topulýar. Ine mysal üçin gurulýan köp sany mehmanhanalar, sowda merkezler, aýlawlar, atlar we alabaýlar ýadygarlyklar, her welaýatda gurulýan halka gerekmejek atlar we alabaýlara köşkler. Ine şu zatlar näçip gurulýar, näçip Türkmenistanyň ýollary ünsürenok. Sebäbi bütün dünýäde döwlet galdyrjak bolsaň, ýa-ni ýurdu östirjek bolsaň, birinji bilen logistikadan başlanýar. Eger ünsüren bolsaňyz, birinji bilen yerler paýlananyna, ine Ýewropa ýerlerde, ona Alaytada birinji infrastrukturany gurýarlar. Ýagny yerleri setka bölýärler-de her ýere ýa-ni elektr energiýany, suwy, gazy, ýoly getirip goýýarlar-da, ine ondan soň yerleri özgörüşdirmäne başlaýarlar. Ine şu zatlary häkimlikleri görýär. Şu zatlary welaýat häkimlikleri umurmaly. Ine şondan soň şu yerler hasaba, ýa-ni hususy kärhanalar ýa-da jemgyýet gurumlaryna berilýär, ýagny özgörüşdirmäne. Ine şu ýaly Ýewropada bir şertler bar. Ine şu şertler bolmasa edilenok. Ine ünsüren Türkmenistan aýratynda Aşgabat şäherine, ýa-ni Arkadaş şäherine binalar gurulýar, ýöne başga ýerlerde ýa-ni infrastruktura ösmede ýaly hiç zat edilenok. Infrastruktura öňden märi 80% köne fonddan gelýär. Köne fonddan diýmek näme? Köprüler, ýollar, köne Sowet Soýunyň ýollary. Olary täzelemeli, olary rekonstruksiýa etmeli. Ýöne oňa gynansak da pullar sowranok. Ine şol wagtyň özüne häkimet bar bolan infrastrukturany kadar ýagdaýda saklamak üçin pul sarf etmeýär. Ine men şunu bellek geçip bolýan, hormatly vatandaşlar. Ine 29 iýuny 2023 ýylda döwlet habar beriş serişdeleriniň belleşine görä akylly arkadaş şäheri açyldy. Oňa häkimet 3,5 milliard dollar gowrak pul harç etdi. Ýöne moň garamazdan owda ýaşaýan ýaşaýjylar ýollardan ardan azyk we medisina kömeginden mahrum boldular. Ine men size bir kiçik videony öküden, hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň ýollarynyň ýa-ni bolşy we şoň ýagdaýyny. Gelin seredeliň bileje şu video. Ne şol Aşgabat Balkanawat ýoly. Ünsüren. Çatırım ýollar, asfalt çalışmaly. Ine şu ýollarda maşinler sürseň, maşinam döwülýär. Şu ýollarda sen gatam sürüp bilen ok.
ýa-ni sen wagt sarp edýän wagtyň köpelýär. Awariýada da düşdüň, ne şu ýollarda helakçyligim bolýar. Ine muňa söýledim, asfaltyň ýok ýeri. Ine bu bolsa Aşgabat mary ýoly. Ine käýelerine asfaltam ýok, ýani şebin dökülipdirler. Ine muňa söýledim. Şu dişikleri ýapmak üçin şebin dökülipdirler. Ýöne wagtyň ýeriň bolmagy bilen, wagtyň geçmegi bilen şu ýani oýlar ýene galýar. Ine söýledim. Ine häzir mesele ýani ul maşinlar näde ýollardan geçýär şonu görkezýär. Şul Aşgabatyň territoriýasy. Ýalňyşmasam şu Kerki tarap ýollar şular. Näme o ýol diýseňem bolanok. اینم دریای خزر، جاده ترکمنستان. همه کامیونا گیر کردن جاده اروپا رو. Anayın babayın amına sokuyum. Amına koduğumun oğlu. Ine bärde men aýyrýan söwünçleri sebäbi söwünç gelýärler, ýani şokurlar. Şuraya asfalt dökemiyorsunuz mu? Götüne soktuklarım. Şuna bir bak lan. Ananı avradını sikeyim çölün ortasında. Çocuğu daha araba 20 suratı geçmedi. Amına kodumun oğlu. Ananı avradını sikeyim ya. Sövmenin adını günah koymuşlar. Püh! Allah belanızı vermedi. Oğul şat gözlerinde kan var. Bilmedim yüreğinde kim var. Dem alsan demin. Anan senden başka kimim var. Oğul şat gözlerinde kan var. Bilmedim yüreğinde kim var. Dem alsan demin de demim var. Anan senden başka kimim var. Akıllı idim akıllı barvada Ine şu Türkmenistan'ın ýollary. Hormatly vatandaşlar, bu diňe bulläl. Men ýene de bir size video görkezýän. Ünsürim.
bitmiyor işte. Oturup ağlasam bana ağır değil. Gel gör ki bu sefer bitmiyor işte. Ine yol ministrin yaratıyor, vice premier yaratıyor. Yani Çakıyev yaratıyor. Yönü ziyat kalıp yatıyor. Ine yollar yaratıyor. Yollar sarp edilen turlar yaratıyor. Akıllı musur kolu vurmak neyene gerek. Şu yolları ot bilsen, yani öz devletine, öz halkına kömek ettin bolýar. Ine bizim öz tohumynyň milli lideri Gurbanguly ýüzlenýär. Ine yolları oňaryn. Duboýa gidip görýäňiz, Abu Dabi'ye gidip görýäňiz yolları. Näme Türkmenistanyň yollaryny oňaran? Hökümet arkadaş şäherine olmaly. Ine bu bir kadr, yeni bir kadr okudyň. Şunu da yol diýsem bolanok, şul ugur yollar. Yol bolana, yollan bir normativler var. Yol bolmak üçin. Onun aşağında yani yürüyte edilen nimeler bolmaly. Yani bir minut, hormatly vatandaşlar. Biz yine de öz efirimde gelýär. Hormatly vatandaşlar, ünsören bolsaňyz şu ýollarla ugur. Ine Türkmenistanda takminan 60.000 kilometr ýol bar. Şoň bolay. Onun esasy bölegi gaty erwet ýagdaýda. Olar täzeden bejermeli ýa-da rekonstruksiýa etmeli. Ýagny täzelmeli. Egerde Türkmenistanyň bejerilmeli 40.000 kilometr ýollar täzeljek bolsaň, onu takminan 12 milyarda goly pul berek bolýar. Ünsören 12 milyarda goly. Egerde arkadaş şäheri gurulman 3,5 milyar ýollar sarp edilen bolsa, onu biz Türkmenistanyň diýmedim diýende bir 30% goly ýollar gözel bolardy. Hatça bir vilayetler arasyndaky ýollar. Aşgabat Türkmenmaşy, Aşgabat Daşow, Aşgabat Lewap ýollar, Aşgabat Mary ýollar, Mary guşky ýollar gowy bolardy. Adamlar köselmezdi. Adamlar alkyşlaryny aýdardy Gurbanguly we onuň oğluna. Ýöne gynansak da bu ikisany bandit öz tohumynyň milli lideri biri bolan Ataly oğlunyň biri, beýleksem bizim setlerimiz oğlan tezza diňe özlerini tükredýärler. Başga da tükredýär. Diňe öz wezipelerini näme saklamaly, näme Türkmenistanyň baýlygyny ýarmaly, oğurlamaly, diňe şonu tükredýärler. Hormatly vatandaşlar, egerde ýoluň daşyndan demir ýollara oňarjak bolsaň, onu Türkmenistanda ýol we asfalt ýol we demir ýol ýani infrastrukturasy düýelýär-de Türkmenistan ýani köp zatlary artyp Türkmenistan eýem dünýä derejesine ýuwaş-ýuwaş ýakynlaşýar. Ýöne gynansak da bu zatlar bolmak. Ýöne diňe ýollary oňarjak bolsaň, ýani diň asfalt ýollary oňarjak bolsaň, kanallar, zeýkeşler, howlary artyrjak bolsaň we täzeden ýani kanallar çekjek bolsaň, onu takminan 18 milyarda goly pul berek. 18 milyarda Türkmenistanyň häzirki özüne prezident ýani bir tezzawy we onuň atasy öz tohumynyň milli lideri Gurbanguly tap bilmeýär. 18 milyar bir ummasyz pul Türkmenistan üçin. Sebebi Türkmenistan şu pullary häzir hem ýerde gözläp ýör. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Dubaýa gitdi, Abu Dabi'de şöyle gepleşikler geçirdi. Pul aldygyny pul karz edilýär. Ölmäke arkadaş şäheri mescid we öz mavzoleyini gurup ýetişýär. O Türkmenistanyň geljegi, Türkmenistanyň ösüşi, halkyň ýagdaýy bu zatlar bilen ýani Gurbangulyň işi ýok. Oğluna şunun işte şükürcan. Ona başga hiç zat bilen işi ýok. Ine ikisany kezza
Türkmenistan basıp alan idiotlar Türkmenistan dolandırılanı diňe şul ýanky görkezlen prizma bilen dolandyrýarlar. Şonuň üçin şonuň ýanyna adamlara ýüzlenýän, hökümetde işleyen adamlara ýüzlenýär. Biz şul iki sany adam tutsak edip türme atmaly Türkmenistan öz ýoluna, öz ýoluna gitmeli. O siz yallaklap men watanyny aldyrýan, men watan üçin hyzmat edýän diýip ağlamaň. Siz korrupsiýa band topuryň vekilleri. Hemmesine arasında hökümetde arasında işleyen adamlar ama yöne olar seslerini çıkartırlar. Olar biri bilen yankı bağlanışıp komanda bolup topor bolup iksani keza tutup et bilen o. Diňe halkyň güýjü gerek. Diňe halk gerek şu zady etmek üçin. Sebäbi bu halkyň problematy. Halk ýatyp diýetýärse, şu kezaplar hedil edip bütün dünýäde maskara bolup pul dilep diňe öz köşküni, mavzaleyini, öz şäherini gurýarlar. Ne ýollar gurulur, ne ýan kanallar, zeýkeşler, howuzlar artdyrylýar. Diýmek Türkmenistanyň epidemiýa köpeler. Diýmek Türkmenistanyň mundan beter ýollarda awara düşüp öljegen biz halk, başga adam ýok. Gurbanly bilen beýleki Serdar öldürene vertolyot aldy, vertolyot diýerler. Bunu şu ýagdaý bolupdy. Ine men size bir näçe maglumat bereyim. Aşgabat Türkmenabad ýollaryny gurýan kampaniýa Altyn Nesil kampaniýasy. Altyn Nesil kampaniýasynyň şägird partnýory Nuso ýollar kampaniýasy. Olam Nazar Recepow degişli. Ýagny Gurbanlyň gyýzogynyň äri. Bular hatta Türkmenistan karz alıp ýollar oňurýan pullar öz tohumyň arasynda paýlaşýar. Hiç başga bir kampaniýa şöyle bar bilen. Men öňüm aýdýan şular banditler. Döwleti talamak bilen Gurbanoğlu, Serdar we onuň garnaşlary. Ine döwünji ýanwarda 2024-nji ýylda öz tohumynyň milli lideri Türkmenistanyň iň ýigrenilýän adamy Gurban Berdimuhammedow Abu Dhabi şäherine gidip şu ýerde Birleşen Arap Emirliğiniň prezidenti Şeyh Muhammed ibn Zayed Al Nahyan'ın bilen duşdy. Şol ýerde Gurbanoğlu utanman pul bilýär. Öz köşküne, özem bu ağırlı bir tehnikası var. O Türkmenistan dünýäde döwürji ýerde gaz baýly boýunça Türkmenistanyň geljegi uly ine men ýeke şoň milli lideri ömrüm ötünçe men sözüm ýörer. Ine men bolmasam oglum arkyň pul berin. Biz ine Türkmenistan gazyny satyp hökman biz pulu gaýtaryp berer diýip ağlýar. Türkmenistan bankrot. Türkmenistan'ın gaz ocuğundan çıkan gazı eğer köpelsen yetilmeli ve teviği betbaksılıktır emireliye. Bunu men neyem yok? Hünermetlerliye. Diýmek, Türkmenistan'ın gazını ulanacak olsan yerine ya da yürütürleştirilen yankı jitki soymalı ya da su koymalı. Onun bir sisteması var. Şunu yankı etmeyene de ne pulu var, ne hünermetler var. Diýmek gazı bağ olsa da biz alılemde o. Eğer alaysak bitbarçılık insanın teritoriyasına değerler Oğan, Pakistan, Özbekistan, İran ya döwletleri şu bitbarçılıkla emeleyler. Türkmenistan ol ağırlıya bütün dünyanı. Şoň üçin biz 32 ýylda hani gazymyzy köpelip bilemdi o. Hytaý näçe Suriýa köpelip diýip. Iran näçe Suriýa biz berbilemdi o. Diýmek, şol iksan diktator 32 ýylda hatda şu puwdagam östürip bilmediler. Zordan ýanky öň Türkmenistan Sovet Soýuzy wagtynda 120 milliard gaz alýan bolsa häzir 60'a doğrudan aldylar. Şonu geçilen 60-70'den geçdiler. Tebiği betbaçlıklar başlaýar. Yerin aşağıdan. Sebäbi boş ojaklar emele edýär ve şu ýerde ýanky yer opurup ýertirmeler emele edýär. Ine men Gurbanoğluň näme gidip Dubaýa gidip pul dileýişini görkezdiň size. Bir minut. Üns berseňiz, hormatly vatandaşlar. Ine neutral Türkmenistan gazetine üns berseňiz ine Gurbanow we Emirat Birleşik
Arap döwletiniň prezidenti ine şu bilen duşup şundan pul dilýär. Gurbanuly haçan edýär. Gurbanuly haçan delegasiýa öňüne gidip gürleşip, ýani pul almasyny berkitse, ine şonu alıp finalizir edip gaýýar, ýani pul dilak gaýýar. Men bir daha düşünem okuş. Gurbanuly näçe ýürüýte öz oğlunyň agryny ýitirýär. Kaçırýar, dökýär, näçe men şonu düşünem ok. Ya şunu aýyrjak bolýar, ya şonu güňe eten ok, ya şonu ýanky samsyk görýär. Sebäbi şul bütün dünýä gidip pul dilemek prezidentiň işi, milli lideriň işi däl hiç wagtym. Niňe de gördüňiz? Bir döwletiň milli lideri gidip Dubayda pul dilýär, gidip ýanky Indiýada, Singapurdan pul dilýär. Oraya da görenärsiniz ya Türkiýe gidip pul dilýär, ya Russiýa gidip pul dilýär. Oraya görenärsiniz. Ine şul samsyk idiot bizi bütün dünýäde maskara edip ýören Gurbanuly Berdimuhammedow. Ine рабочий vizit milli lideriň iş ýanky iş bilen giden komandirovkasy başlat diýip aýdýarlar bolýan. Hem milli lideriň iş komandirovkasy bolar. Milli lider Türkmenistanyň içinde oturmaly, ýani syýasata seretmeli, halka bir motivasiýa bermeli, halkyň esas problemlaryny tapyp prezident bilen oturup mesele çözmeli. Bular kezzaplar. Bular dünýä bir belli bir statuslar, milli lider diýen statusy ogurlap özüne goýup, özlerini milli lider diýär. Men şoň üçin ýani şul öz tohumynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow. Ine hormatly watandaşlar, ine şu real ýagdaý bolup dur Türkmenistanda, pardon. Biz efirimiz dowam edelim. Men ýene size görkezjek zatlarym köp. Bundan başga da ine Türkmenistanyň Arkadaq şäherine meçidin guruluşy güýçli depine alyp barýar. Men size bir sany kadry öküdin, şu meçit barada. Şol meçidin gapdaryna Gurbanuly Berdimuhammedow üçin ýürüýte mawzaley gurulýar. Şol meçidin bahasy 400 milyon geçýär. Hormatly watandaşlar, men size şu meçidi görkezýin proýektini ine bir minut. Ine ünsürim. Şu meçidin gurulacak meçidin proýekti başladylar şunu. Ine Niyazowyň mawzaleyi, ýani gurulan meçid we mawzaleyi 100 milyondan geçen. Gurbanuly Berdimuhammedow özüne 400 milyona meçid we Arkadaq şäherine meçid we mawzaley gurýar. 400 milyondan geçýär. Pikir etmän Gurbanuly öz jühdinden pul çykaryp gurýar. Ýene de bizim pulumuzy ýani tebii gaýalarymyzy ogurlap bütün dünýäden karn alıp öz mawzaleyini gurýardy, öz Arkadaq şäherde jaýlanmasyny isleýär. Gurbanuly Berdimuhammedow siz ölen günüňiz şu güni Serdar Berdimuhammedowyň basylyp türmede oturýar. Sizin mawzaleýiňizi biz aýryp ýani öňüne itin şekilini goýardy. Ýürüýte. Şu ýerde itler ýatyr diýip goýardy. Niyazowyň öňünde de ýani mawzaleýiň öňünde, sizin mawzaleýiň öňünde. Siz Türkmenistanyň milli lideri bolmana ýa-da Türkmenistanyň bir ýokary wezipeli adamy, siýasatçy bolmana hiç il daxlyňyz da haklyňyz ýok. Siz Türkmenistan üçin hiç tat eden ýok. Öz şäheriňiz urduňyz, kep çekip 3-4 tane aýal edinip öz aýalyňyz ýanyna utanman onan telewizor çykyp getipýärsiňiz. Balkandaky aýalyňyz näme görkezýäňiz ýok, 2 tane aýalyňyz bar. Näme Liwapdaky aýalyňyz görkezýäňiz ýok, çaglaryny. Ol orta aýalyňyz näme görkezýäňiz ýok, nimede, Londonda. Utanaňyz ýokmy? Ine şul milli lider biheppe bu toron kezzap Türkmenistan milli lideri. Siz hatta milli lider çygylan bir zaý etdiňiz. Türkmenistan gahrman adynam zaý etdiňiz. Şu ýanaşa zadyň zaý edip korrupsiýa edip ýani şol hümmetini gaçyrdyňyz. Hormatly watandaşlar, ine şul
mescit yürüyütü Gurbanulyň mescidi diýip gurulýar. Görürt näil şuň taryhyny näil oturýar görürt. Ine 31-nji dekabrda 2023-nji ýylda täze günü Şark Owasynyň ýaşaýjylary ýagny ýolutun bazarına uruş bitirler. Yani şo ýerde bir buluş topory we Türkmenistanyň ýa-ni Marin welaýatynyň ýaşaýjylary öz arasynda uruşýar. Bir tarapda 7 san türkmen, bir tarapda 5 san buluş. Uruş näme başlaýar? Men birinji kadrlary okuýan, ondan soň dowam eden şu uruş barada. Ýa ine TikTok'ta da hatta men görüpdim şol informasiýa, şu arada informasiýa köp çykýar. Gelin şoňy seyredelim. Hormatly vatandaşlar, üns berin bolsaňyz, ine şu ýerde şo Şark Owasynyň ýaşaýjylary ýa-ni ýolutun bazaryna gelýärler 5 bolup. Şo ýerde bir buluş oglanyň jigiti bar eken, gyz jigiti. Ýa-ni şoňa bir beýleki Marin ýaşaýjysy, şoňa haýwan atýar bolýan, şo ýerde düşüşmezlik bolan soň uruş başlaýar. Şo ýerde Marin welaýatynyň ýaşaýjylarynyň tarapyndan 5 adam yaralanýar, buruş ýa-ni toporyň tarapyndan 3 adam yaralanýar. Men bir zada gen görýän. Birinin aralmak üçin, ýa-ni umum kynçylyklarda hemmemiz gezip ýör, bir tehe zat üçin ölüşmäni taýar halkyna. Ýöne öz haklaryny gorap, birek hormat goýup, azy bir ýaşamak üçin bizim halkymyz taýar. Men Marin welaýatynyň ýaşaýjylaryny ýüzlenýän we buluş halkyny ýüzlenýän. Hormatly Marin welaýatynyň ýaşaýjylary we bizim gadarly buluş halkyny. Birek bilen uruşmalar. Milletparçylyklar şu ýaly hemmerde Türkmenistanda üsüp barýar. Ol gowlu ýetirmeýär. Kyn görmän, düşünşek bolun. Birek bilen oturup gülüşek bolun. Birek bugün ödeýäňiz hökman gowy sözler bardyr, şol ýa-ni aradaky problemany çözmäni. Hökman eline iki taýak alyp beýlekini gözlemeler ýa-da uruşup biýhepçiligiň ökünmeler. Ar almaly ýöne ar almakan uruş etmeliler. Uruş etmeden aram yok. Ine kyn görmän, siz öz araňyzda uruşlary, öz araňyzda dawalary durulmaly. Hemme düşünşip bolýar. Bizim düşmanymyz bir. Berdi Muhammedowlar. Türkmenistanyň ýa-ni her ýaşaýjyň paýyny ogurlan, her ýaşaýjyň ata-babasynyň goýan zatlaryny, teýin baýlyklaryny, döwletini ogurlap ýören iksan kezzap atalyk we onuň garnaşlary. Ine biz näme garşy görüşmeli? Şu zatlar çözen soň biz täze Türkmenistan gurmaly. Täze ösün Türkmenistan gurmaly. Ösün Türkmenistanyny biz bütün dünýäde maskara bolmaly, öz döwletimize gowunup gelmeli. Hormatly vatandaşlar, gelin inniki täzelerge geçelim. Ine Türkmenistanyna waýenny bilet almak häzir mesele däl. 3000 bersen waýenny biletini eline ýetirip berýär. Inni bir ýer çykjak bolsaň waýenny biletini satyn alýan gulluk etmek gerek. Gulluk etmek Türkmenistanyna we bütün dünýäde normalde gulluk etmek bir adamyň bir birenip öz döwletine edýän hyzmaty bolmaly, ýa-ni ine ünsürin şu waýenny berýärdi, satyn alan adam TikTok'a ýa inni waýenny bilet almak problema däl. Şirketde harby bilet almak problema däl. Hökman harby bolupdy, ýa-ni harby bojuny ýerine ýetirmeler diýip aýdýar.
Türkmenistan'a ve beýleki döwletler dünýäde öz watanyna gulluk bermek, ýani gulluk etmek, bu bir doğa erki üçin bir iň bir uly agry bolmaly. Ýöne Türkmenistan'a bizim harwulukdaky çağlarymyz gulluk edenler olar harwullar bolýar. Olar hakyky bir o da işleyen, o huzurunu işleyen adamların, o grup adamların gullary bolýar. Bu oda maskaraçylyk. Yani şoň üçin armiýa gitmejek bolup bildalýarlar ýa şu ýallatlara adamlar başurýarlar. Sebäbi Türkmenistan'a döwlet ýok. Korrupsiýa ösen soň hemmerde korrupsiýa, hemme gatlaklarda. Ine Berdimuhamedowlaryň iň uly gazanan zady bütün Türkmenistan'ı korrupsiýa ýatyrdy. Men gün görýän näçe bütün döwleti korrupsiýa ýatyrdylar diýsem, ine politologiýa mugallimden men her gedek gurrunda işleýän, söhbetde işleýän, maňa düşündirýän Murat, korrupsiýa bolmasa diktatura bolmaýandyr. Hökman diktatura bar ýerine korrupsiýa bolaýmaz. Korrupsiýadan soň diktatura emele gelýär. Ine Niyazow korrupsiýa başlady, diktaturluğa geçti. Ne şu diktaturlu bolsa hükman korrupsiýa şoň doğunu ýaly bile bolmaly. Ine siz korrupsiýany diýindirjek bolýaňyz ha. Biz şu ikisany deýüs aýyrmasak, ikisany idiotlar aýyrmasak, ikisany bir kanun ýagdaýynda öz kollegasyny Niyazow öldürip gelen adamlar aýyrmasak, biz korrupsiýany ýeplendik. Şu anyk Erti 10'sunu bassın, yine täze 10'sy skameyka zapasmoyda garaşypdy. Korrupsiýa ýeňip bolmaýar. Şulary aýyrmasam. Men şunu aýtjak bolýan size. Hormatly watandaşlar, gelin efirimizi dowam edelim. Men soňky materiallarymı size görkezdeýin häzir. Ine bir minut. Bir nefip boza patbiçiklemez gözden tiyade. Ine serin hormatly watandaşlar, ine Türkmenistan'a logistika ve infrastruktura diýende diňe ýollar däl, diňe demir ýollar däl, awtolog ýollar däl, diňe demir ýollar däl, diňe kanal ýollar, diýkeşler, howuzlar däl, hatda elektro ýollar, enerji, elektromagistrallar, şularym erwet ýagdaýda. Ine bir owoda bir öňüden täze tehnologiýa, gurmanlygyň üstüren tehnologiýasy ine emele geldi. Bir nefip boza patbiçiklemez gözden tiyade stolba ene şey cahit alanızda ene dedim mi? İşin göraylar bu cahit stolba var ene şey çok çekmeli. Aporo da permano. Aporo da permano. Şey dedim. Hormatly watandaşlar, bu entek 2023 ýyl. Öňe waka şul Türkmenistandaky ýollar, tiýmaşlar hemme zatlar pytrýar. Öňe waka. Sebäbi Gurbanuly Türkmenistanyň büdjetiniň esas pullaryny diňe öz şäherine sarp edýär. Men pikirimde şul adam öljek bolýar. Şoň üçin gatşat ýagdaýda meçidini, mavzoleyini, arkadaş şäherini gurýar. Galan zat bilen iş ýok. Şul diktatoryň esasy bir maksatdary taryhda bir iýiz galdyry şu zatlar edýär. Ünsürün Niyazow 100 milyondan gowrak meçit kurdu, özüne mavzoley kurdu. Ady eşdilenler. Entek on taryhyny açanmada Niyazowyň üstüne tüý kurulur, Niyazow diýene tüý kurulur ederler adamlar. Nähil iýiz galdyrdy. Idiot iýiz galdyrdy. Gurbanuly Niyazowça aňarda dursun Niyazowça. Niyazowyň basan aýagyny degeni diktatorlukdy. Idiotlukda bolsa Niyazow 5 ýyldyk ozuk geçdi. Ine şuň tapagy bar.
Ine hormatly vatandaşlar, Türkmenistan atalı oğul bandit Berdimuhamedov basyp aldy. Indi Türkmen halky şey dip ýatyberse, onda Berdimuhamedowlar Türkmenistan döwletine oğulada täze bir monarhiya döwletini gururlar. Ine iksan atalı oğul Türkmen halkyna täzelikler taýýarlap berýär. Ünsürin, yeni bir gerek şöyle konstitusiýany ýüklerler. Yine üyelerinin statusunu, yani prezident vazifesini doğru ayırıp monarhiya geçip koyarlar. Ben öňüme aýdym. Şul iki sany, yani laytada gurban boly. Türkmenistany uğurlar döwletini. Bu Türkmenistan Respublikasy etmede paçalyk eder. Paçalyk etse uğurlu prezident däl, yani bir prins eder ya, yeni şahzade eder, yeni bir eder de şeyle Türkmenistan uğurlar. Şoň üçin biz oýunmaly, biz oýunup diňe öňe gitmeli. Başgalaçy ýok. Hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ýene de başga temalar boýunça men çykyş ederim. Ýöne egerde bir agyr tema bar bolýan bolsa, ine şu arada marada çykyş edip bir de gurrun berdiýsem, men ine şu temanyň siziň öňüňizde gepleşip edip açyp bereyim. Şunu bilen men öz efirimi utorýan, hormatly vatandaşlar, indiki gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Bizi iýdarlap, bize üns berip, bizi dinleýäňiz üçin köp-köp taňryýar. Sag bolun.